Paýtagtymyzdan Türkmenbaş şäherine tarap uğralan döwlet başdanymyzyň uçary Gahrman Arkadağymyzyň başlangyjy bilen bina edilen Sebitde deň taý bolmadyk Arkadağ şäheriniň ýokartyndan geçip barýan pursatlarynyň Gahrman Arkadağymyzyň ak pataty bilen açylyp ulanmaga berilen täze şaýoluň we Döwrewap köprüniň açylyş dawaraty münasibetli toý dawralara gabat gelmegi halkymyzyň gadymdan gelýän asly däpleriniň dowamaty atarlýanlygynyň aýdyň nyşany boldy. Bir näçe wagtdan soňra döwlet başdanymyzyň uçary Türkmenbaş halkara howa menziline gelip gondy. Howa menziline hormatly prezidentimizi ýurdumyzyň resmi adamlary garşyladylar hemde döwlet başdanymyzy döwrewaplaşdyrylan halkara howa menziline ilkinji bolup gelmek we ak pata berip ony işe giritmek münasibetli tüý sürekden gutladylar. Soňra hormatly prezidentimiz awada milli ýagatçylyk zowlagyny Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgaty bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatynyň geçiriljek ýerine geldi. Toplumda hormatly prezidentimiz ýerine ýetirilen döwrewap işleri bilen tanışdy. Bu ýerde ýerine ýetirilen işler forumyň geçiriljek döwrüne oňa gatnaşyjylaryň ähli amatlyklary bolan oňoýly şertleri döretmek boýunça zerur tagallalaryň edilendiginiň aýdyň beýanydyr. Şunun bilen bir hatarda maslahada gatnaşyjylaryň toplumyň çägindäki feýilgäkde gedelen jedip bilmekleri, oňoýly diň almaklary üçin ähli zerur şertleriň döredilenligi aýdyldy. Şunda mehmanlaryň özara söhbet etmekleri babatda da zerur mümkinçilikler gödeginde tutulupdyr. Şol bir wagtyň özünde bu ýerde hyzmatlar ulgamynyň işiniň ýola goýulmagyna zerur üns berilipdir. Hormatly prezidentimiz halkara forumyň ýurdumyzda geçirilmeginiň ata watanymyz Türkmenistanyň ähli abadançylygyň ötüşiň bähbidine laýyk gelýän netijeli hyzmatdaşlygy ýygyderli ösdürýänliginiň aýdyň beýanydygyny aýdyp, ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasy bilen köpogurly strategik hyzmatdaşlygynyň döwletimiziň daşary siýasatynyň ileri tutulýan esasy orlarynyň biridigini bellidi. Arkadagly Gahrman serdarymyz öňde boljak ähli çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesine ünsü çekip, bu abatda bir näçe anyk tapşyryklar berdi.